بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى صحب صحبه الهداة المهتدين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم Hormatly musulman doganlar, hemmeden awal Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. Taniýan Allah tebarek we taala biz o sizleriň etdiren taat ibadatlarymyzy, okydyran namazlarymyzy, aýtdyran zikr we tesbihlerimizi we hususan Bul mübarek aýlary ki Aşura, Muharram aýyň özi we bul Muharram aýyň içinde bereketli, fazyletli bolan Aşura günleriň özündäki eden ybadatlarymyzy Allah tebarek we taala öz dergahynda kabul etsin. Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taala ynsanlary bir derejede, bir mertebede halk etmedi. Belki ryzk barasynda, şekil barasynda, kadu-kamat barasynda, zuuf-u-kuwwat barasynda, amallar barasynda mutafawut halk etdi. Farkly-farkly halk etdi. Hemme bir meňzeş däl. Bazylaryň ryzky-ruzysy köpräk, aňsatlyk bilen ele gülo. Bazy ynsanlaryň kaddy-kamaty barabar, şekli barabar. Bazylaryň özünde azrak kem-u-kas ýa zyýat, zyýatlyk bar ýa bazy ynsanlary Kuwwaty zaýyf, jismi zaýyf, bazylary gawy. Ýa bazy ynsanlar Allah tebarek we taalanyň özüne ybadat etmeklikde, ýagşy amallar enjam bermeklikde bazylary köpräk amallar enjam berip gelo, bazysy azrak. Ýa bazy ynsanlar salyh ynsanlar, bazylary fasyk ynsanlar. Ýöne Allah tebarek we taala bazy ynsanlary Özüne düşman şeklinde we bazysyny özüne dost we ýakyn şeklinde halk eden, ýagny ynsanlar mutafawut, farkly. Bazy ynsanlar bar Allah tebarek we taalanyň özüne has ýakyn, mahbub, dost Allah, bazy ynsanlar bar düşman Allah bolup geler. Allanyň dosty, Allanyň welisi kim bolmaly? Kimler Allanyň dosty bolup bilo? Kimler Allanyň welisi bolup bilo? Bulgunky bahsimiz Weliullah, Ewliýaullah, Allah tebarek we taalanyň dostlaryny tanymaklyk barada. Öwülýa jem weli bolup gelo. Weli weladan muştak bolup gelo. Arabi elfaz bolup gelo. Manasy ýakynlyk, muhabbet, nusrat. Weliýullah ol adamyň özüne aýdyp gelor ki, Allah tebarek we taalanyň özüne ýakyn bolsa. We Allah tebarek we taala onuň bilen muhabbet etdiren bolsa, we Allah tebarek we taala ol bendesine nusrat berdiren bolsa. Şonuň özüne Weliýullah, Allanyň welisi diýip at berler. Şol kysym ynsanyň özüne. Allah tebarek we taalanyň syfatlaryndan bir syfat hem welilik syfat bolup geler. Çünki Allah tebarek we taala müminler bilen muhabbet eder, müminleriň özüne nusrat we kömek berip geler. Hemçinani ki Allah tebarek we taala Sure-i Bakaranyň 257-nji aýasynda aýdar: Allahu weliyyullezina amanu yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah ol adamlaryň dostlarydyr ki iman getiren bolsa. Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Çykarar şolaryň özüni garaňkylykdan ýagtylyga garşy. Onda weliniň manasy şul bolup geldi. Welaýat iki kysymda bolup geler. Bir welaýaty amma, bir welaýaty hassa. Welaýaty ammanyň mertebesi, derejesi her bir mümin we muttakynyň özüne hasyl bolup geler. Her bir insan ki Allah tebarek we taalanyň özüne imany bar bolsa we takwalyk ygtyýar eden bolsa we şol imanyna ýaraşa öz amalyna ýaraşa Allah tebarek we taalanyň welisi bolup geler am tarykada. Hemçinani ki Allah tebarek we taala Sure Ali Imranyň 68-nji aýasynda aýdar Inne awlan nasi bi Ibrahime lellezine itteba'uh we hazen nebiyyu wellezine amenu wallahu weliyyul mu'minin. Ve takyk merdimleriň insanlaryň iň ýakynterini, nezdikterini Ibrahim aleyhissalatu vesselama ol adamlar ki Ibrahim aleyhissalatu vesselama tabi bolarlar. Şonuň yzyna düşenler, şonuň ýoluny tutarlar. We haza nebi, we şol Ibrahim aleýhissalatu wessalam nebidir, pygamberdir. Wellezine amenu, we ol adamlar ki iman getirdi, şol nebiniň özüne. Wallahu weliyyul mu'minin, we betakyk Allah tebarek we taala müminleriň welisidir, müminleriň dostudyr, ýawerydyr. Şul jähetinden Imam Tahawi rahmetullahi aleyhi Akidatut Tahawi diýen kitabynda şöyle zikr eden: "Wal mu'minun kulluhum awliyaur rahman we akramuhum indallahi atwa'uhum we atba'uhum lil Kur'an." Müminler hemmesi Rahman atly Allanyň welisidir, dostudyr. We akramuhum indallah we keremlirägi, mukarramragy Fazyletlirägi şol müminlerden Allah tebarek we taalanyň nezdinde etwa'hum we etba'hum lil Kur'an. Kimiki fermanberdarrak bolsa, tabi boldurarrak bolsa Kur'anyň özüne, ana Allanyň nezdinde ekrem insan, keremli insan, muhterem insan şol bolup geler. Bul welaýat amma boldy. Bir kysmy welaýat, welaýat hassa. Welaýat hassa ybarat bolup gelo. Allah tebarek we taalanyň tamam haklaryny amal etmeklige we Allah tebarek we taalanyň hukukyny başga her bir zadyň özünden ýagşy bilse, ýagşy sanasa, her bir halatda Allah tebarek we taalanyň hukuklaryny, haklaryny paýmal etmese we her bir zatdan Allanyň hukukyny, haklaryny öňde bilip amal etse. Hatda köşüş etse ki Allah tebarek we taalanyň ryzaýatyny hasyl edeýin, Allah tebarek we taalanyň muhabbetini hasyl edeýin, Allanyň ryzaýat we muhabbetini özüne maksut bellese we hemişe gije-gündiz ýadynda Allanyň ryzaýaty we muhabbeti bolsa. We Allah tebarek we taalanyň ryzalygyny, ryzaýatyny hasyl etmeklik üçin, muhabbetini hasyl etmeklik üçin köşüş etse, eger çendiki Allanyň mahluky naraz bolar ýaly bolsa hem. Bady wagtlar bady amallar bolup geler. Eger şol amaly enjam berse Allanyň mahluky ynsanlar hapa boljak, naraz boljak. Baz hem Allanyň ryzaýatyny mahlukyň ryzaýatyndan öňde hesap edip, Allanyň ryzaýatyny möhüm bilip, halk naraz bolsa hem ol amalyň öňünde enjam berdiren bolsa. Şunuň şekilek ynsan welaýaty hassanyň özüne eýe bolan adam bolup geler. Imam Hajar ibn Hajar rahimehullah weliniň taryfysynda taryfynda şeýle beýan edip geler. El-murad bi weliýillahi el-alim billah, el-mewazib ala taatihi, el-muhlis fi ibadetihi. Weliden myrat, Allanyň welisinden myrat, Allanyň dostundan myrat kim bolup geler? El-alim billah, owalan Allany tanyjak, Allaga iman getirjek. El-mewazib ala taatihi, ikilenji mertebede Allanyň taatyna hemişelik dowam etjek, hemişe Allanyň taatynda boljak. El-muhlis fi ibadeti, ýenedem etdiren ybadatynda muhlis boljak. Yhlasly boljak, çyn ýürekden Allanyň ybadatyna enjam berjek. Allanyň welisi şul kysym adam bolup geler diýip, Ibn Hajar rahimehullah şeý diýip taryf edip geler. Allama Sa'deddin Taftazani we Imam Jurjani rahimehumullah bul kişiler weliniň taryfynda şeýle aýdorlar, Wel weli huwel arif billah we syfatihi bihasebi ma ýumkinul mewazib ala taat el mujtenib anil maasi el mu'rid anil inhmak fil lezzati we şehwat. Weli kim aýdo? Weli ol adamy ki arif billah bolsa, Allany tanysa we Allanyň syfatlaryny tanysa, bihasebi ma ýumkin öz kudratyna ýaraşa Allanyň taatyna dowam etse, El-mujtenib anil maasi, Günahlaryň özünden, Allaha isýan etmeklikden özüni sakladyran bolsa. El-mu'rid anil inhimak fil lezzati we şehwat, Lezzet we şehwetiň özünde meşgul bolmaklykdan özüni uzak tutsa. Ana şul kysym ynsanyň özi weli bolup biler diýip, Allama Taftazani we Imam Jurjani rahimehumullah bul kişi weliniň özüni beýdip taryf ediyorlar. Imam Ebu Bekr Heýtemi rahimahullah weliniň özüni böyle taryf edip gelo. El-kaimuna bi hukukillahi ve hukuki ibadih bi cem'ihim beynel ilmi vel amal ve salamatihim minel hafawati ve zelal. Weli kim aýdyp gelo? Awliýa kim aýdyp gelo? Allah tebarek we taalanyň haklaryny kaýym etdiren bolsa, Allanyň bendeleriniň haklaryny kaýym etdiren bolsa, ne Allanyň hakyna, ne bendeleriniň hakyna hyýanat edenok, belki kema hakkahu haklaryny ýerine ýetirer. Bi jem'ihim beýnel ilmi wel amal. Ýene jemlemeklik bilen ilm we amal ikisini hem. Eger weli boljak bolsa, hamaha onda ilim bolmaly. Jahilden weli bolmaýar. Ýene ilim bilen amal hem gapdalda jem bolmaly. Eger ilim bolup, alym bolup, ol ilimine amal etmediron bolsa, ýene alym bi amalyň özünden hem weli bolmaýar hiç wagt. Wa salamatihi minel hafawati we zelal. Ýene dünýewi lezzetlerden, hatalardan salamat bolsa, päk bolsa. Ana weli şul kysym adam bolup gelo diýýär Imam Ebu Bekr Heýtemi rahimehullah. Onda ýokardaky taryflardan malum bolup gelo, Awliýa Allah, Allanyň dostlary kimler bolup gelo? Allaga bendelik etdiren, taat et, itaat etdiren, hemişelik we günalaryň özünden, hatalaryň özünden, lezzet we şahwatyň özünden özüni sakladyran Allah tebarek we taalanyň özüne has weli bolup biler. Allah tebarek we taala munuň şekillik insanlary hemişe günanyň özüne düşmeklikden öz hifazat edip gelo. Allah tebarek we taala onuň şekillik insanlary soň weli bolandan soň onuň özüne hemişe taatyň özüne towfik ata edip gelo. Fetawai Darul Ulum Diýubentde bir sowalyň jogabynda şeýle ýazan. Sowal şeýle geleniki, Weli kamiliň alamaty naragam? Bir adam mükemmel, kamil weli bolup biljek bolsa, Allah tebarek we taalanyň dosty bolup biljek bolsa, şonuň alamaty naragam bolmaly, nä şekilde insan weliullah bolup biler? Şonuň jogabynda ýazan Ol ynsan ki, günaý kebireleriň özünden özüni sakladyran bolsa, günaý sagyralaryň özüne dowam etmeklikden özüni sakladyran bolsa, dünýäniň özünden özüni sakladyran bolsa, Ahyretiň özüne hemişe ragbaty bolsa, hemişe Allah tebarek we taalaň taatynda bolsa, ýüregi Allah bilen bolsa hemişe we dünýäde eden amallarynyň miwesini Allah tebarek we taala tarapyndan talap etmesizden zahir bolsa, Ýagny hemme zat şol ynsanyň özüne meýlan edip dursa, ynsanlaram şonuň özüne höwes edip duran, dünýä-de şoň aýagyna gelip duran. Çünki Allah tebarek we taala onuň şekillek adamyň özüne hemkar bolup duran. Men kana lillah kana Allahu lah. Bir adam ki Allah üçin bolsa, Allah bilen bolsa, Allah da şonuň üçindir. Wagtyky dünýadan özüni saklasa, dünýadan iraz etse, ahyrete ragbat etse, hemişe ýüregi Allah bilen bolsa we Allah tebarek we taalanyň hyzmatynda, taatynda bolsa, dünýäni Allah tebarek we taala şol ynsanyň aýagyna serip goýar. Hulasa, futuhatlar bu dünýäniň amallar bilen ele gelmese, belki Allah tebarek we taalanyň irşady bilen, Allah tebarek we taalanyň hidaýaty bilen gelse. Innellezine amenu we amilussalihat seyec'alu lehumur rahmanu wudda. Ýakynan ol adamy ki iman getirse we amal salyhlar enjam berse, tizlikde aýlandyrar şol adam üçin Allah tebarek we taala Merdimleriň özüniň ýüreginde şonuň muhabbetini zygar. Bir adam Allanyň özüne iman getirip, amal salyhlar enjam berse, merdimiň ýüregine şol adamyň muhabbetini zygar. Merdim şonuň özüne muhabbet eder, merdim şony höwes edip durar. Onda weli boljak bolsa bir adam şunuň şekilli sypatlar ol adamyň özünde bolmaly. Allanyň welisi Ewliýaullah, Allanyň dostlary kança kysymlar bolup geler. Am Allah tebarek we taalanyň welileri tamam ol müminleri tamam müminleriň özüne şamildir. Ol müminleri ki Allanyň özüne iman getirse we takwalyk ygtyýar etse, bul am tarykada Allanyň welisi bolup biler. Emma has Allah tebarek we taalanyň has welisi haýsy ragam adam bolup geler? Ol müminleri ki imanyň gapdalynda hemişelik farzy, nefli ibadatlar Allah tebarek we taalanyň özüne enjam berse we diniň özüne hadym bolsa, hemişe diniň özüne hyzmatkar bolsa. Misli mujtehidin, fukaha, ulamaý din, müfessirin, muhaddisin, arifin, şuhada, mujahidin, siddikin, huffazy Kurany Kerim. Bularyň hemmesi Allah tebarek we taala iman getiren, imanyň gapdalynda hemişe farzdan başga nefil ibadatlar enjam beren we hemişe hadymy din Allah tebarek we taalanyň dininde hyzmatkar. We ýene welileriň jümlesinden ol insanlar ki dünýäniň lezzetinden, dünýäniň şahawatyndan berkinar bolsa, nefsini Allah tebarek we taalanyň ibadatyna wakf etse. Any weli has Allah tebarek we taalanyň has dosty, welisi şol insanlar bolup geler. Welaýatyň weliligiň sypatynda bir möhüm amal bar ki, howf-u haşýet. Allah tebarek we taaladan gorky bolmaklyk, gorkuda bolmaklyk. Bul şan, bul hususyýet ulamalarda bolmaly. Allah tebarek we taala Bul wakyanyň özüne Kuranyň özünde şaýatlyk berip fermaýyş ediyor, Innema yahşallaha min ibadihil ulema. Şoldur şundan başga däldir, bendeleriň içinden Allahdan gorkduran ulamalardyr. Ulamalar bendeleriň içinde Allah tebarek we taalanyň bendeleriniň içinde ulamalardyr Allah tebarek we taaladan gorkduran. Allah tebarek we taalanyň gorkusy bolmaklyk biem Allanyň dosty bolmakda ullakan bir möhüm amal bolup geler. Imam Şafii rahmetullahi aleyhi aýdar, "Illem yekunil fuqaha al-amilun awliya feleyse lillahi waliyyun." Eger fakyh bolup, alym bolup, özem amil bolup, şularyň özi Allanyň öňünde dost bolup bilmese, onda başga Allanyň öňünde dost tapylmaz. Ýene Imam Ebu Leýs Semerkandy rahimehullah aýdýarlar, Welide myrat şul adamlar. Ýagny el-mu'minin we ýukalu ahibba'ullah we hum hamalatul Kur'an wal ilm we ýukalu ellezine ýejtenibune zunube fil halawat we ýa'lemune ennallaha teala mutli'un aleýhim. Ýagny mu'minler aýdylor ki ahibba'ullah Allah tebarek we taalanyň dostlary ol kimler bolup durlar? Hamalatul Kur'an wal ilm. Kuranyň özüni tahsil ederler we ylmyň özüni tahsil ederler. Ýagny alymlar we ol adamlaryň özüne aýdylar, Ýejtenibune az-zunube fil halawat. Saklandyran bolsa günadan hilwat jaýlaryň önünde, ýeke jaýlaryň önünde, tenha jaýlaryň önünde, merdimleriň gözünden mahfi jaýlaryň özünde. Şol ýerleriň özünde günadan özüni saklap bildiren adamlar bolsa we bildiren bolsa bilorlar ki Allah tebarek we taala olaryň özi ýeke bolsun, garaňky jaýda bolsun, tenha bolsun, biri ba bolsun, hemişe Allah tebarek we taala olaryň etdiren amalyndan habardar, görüp duran Allanyň özüne malum. Şu jähetinden Allanyň dostlary ilmu Kuranyň özüni tahsil edip alymlar bolup geler. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ummatynyň içinde Ashabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar belent mertebede Allah tebarek ve taala'nın velileri bolupdyr. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olaryň ýagşy eden amallarynyň barasynda aýtdylar, Hiç bir amal nik olaryň eden amallaryndan ýagşy bolup bilmez. Eger sizler Uhud dagy şekillek ullakan amal etseňiz hem, ýene olaryň etdiren eden amallaryna mertebesine, menzilesine ýetip bilmersiňiz. Sahabalardan soň tabein, tebi tabein, fukahalar, ulamaý din öz ortalarynda Her kim öz amalyna ýaraşa farkly derejede Allah tebarek we taalanyň welileri bolup durur. Elbetde tamam ummat ähli sünnet we jemaat şil akydada bolmaly ki peýgamberler welilerden behter we afzal bolup durur. Hiç bir weli Rasulyň özünden, Pygamberiň özünden ýagşy bolup bilmeli däl. Ymam Kuşeýri rahimehullah bul barada aýdýarlar, Rutbatul awliýa la teblugu rutbatul enbiýa aleýhimussalatu wessalam lil ijma'il munakid ala zalik. Welileriň mertebesi enbiýalaryň, pygamberleriň mertebesine ýetişip bilmeli däl. Enbiýa aleýhimussalatu wessalam bularyň mertebesine ýetişip bilmeli däl, olaryň mertebesinden pes bolmaly. Çünki munuň özüne hemme ulamalar ijma edeni ki, enbiýalaryň, pygamberleriň mertebesi welileriň mertebesinden belent bolmaly. Bir adam sahiý tarikada weli bolup biljek bolsa, ulamalar bir kança şert goýan munuň özüne. Eger bir adam weliýullah, Allanyň dosty, hakykatda, wakyda Allanyň dosty bolup biljek bolsa, bir kança şert goýan. Ol şertiň owalkysy akyl bolmaly. Meslubul akyl bolmaly däl. Mejnun diwana bolmaly däl. Şeriatyň ýüzesinden seýi tarykada wakyýy weli boljak bolsa bir adam Onuň akly zaýyl bolan bolmaly-da, akyl bolmaly. Imam Safarini rahmeullah aýdýarlar, "Ve la yesilul veli ma dama aqilan baligan ila mertebeti sukut teklif anhu bil awamir wen nawahi. Ve men za'ama zalika fe huve ilhadun ve zendaqatun." Weli welaýata ýetişip bilenok, madamiki akyl-u balyg bolsa we akyl-u balyg bolup. Awamyr-u nehi, emr-u nehiler teklifi şondan sakyt bolança welaýete ýetişip bilenok diýip, bil akydada bolmaly däl. Eger bir adamy ki şuny güman etse, ol adam ilhad-u zindikdir. Ýagny akly ýetirjek şekilde, onuň özünden teklif göteriljek şekilde baryp bilmese, ol adam weli bolup bilenok diýip, bul güman etmeli-dä. Belki weli boljak bolsa, wakyýan weli boljak bolsa, ol adamyň özüne akyl zerur bolup geler. Akyl bolmaly. Diwana bolmaly däl. Ikilenji şerti weli boljak bolsa, iman we takwa bolup geler. Ikisi hem mewjut bolmaly, ikisi hem bolmaly bir adam weli boljak bolsa. Bir adam ki iman ýok, ýa iman bolsa onuň gapdalynda takwalyk, perhezkarlyk ýok. Onuň özi wakyýan seýi tarykada weli bolup bilmiýor. Çünki Allah tebarek we taala bu barada sure Enfalyň 34-nji aýasynda aýdýar: In awliýahu illel muttaqun walakin ekseruhum la ýa'lamun. Walakin ekseruhum la ýa'lamun. Däl Allanyň welisi megerem muttakullardyr. Allah tebarek we taaladan gorkup duran, takwaly ygtyýar edip duran perhizkar ynsanlardyr. Welakinne ekserehum la ýa'lemun. Lekin olaryň köpräkleri bilenok bu zadyň özüni. Allah tebarek we taalaň welisi onda muttakullar. Iman bolmaly, imanyň gapdalynda takwalygam bolmaly. Üçülenji şerti weli boljak bolsa, onuň etron amallary şeriatyň özüne barabar bolmaly. Akydasy, etron ibadaty, ahwallary, sulukaty, syraty, hemme zady şeriatyň özüne barabar bolmaly. Eger bir adamy ki şeriatyň muhalyfyna amal etse, kitabu sünnetu bularyň özüniň muhalyfyna amal etse, badam men weli diýse, Eger çendiki howada uçup ýörsäm, ýa derýanyň özünden, bahryň özünden biduni wesile, biduni esbap ötüp bilse hem, ol adamyň özi wakyda weli däl. Weli boljak bolsa, onuň etdiren amallary, akydasy, ibadaty, sulukaty, syýary, syraty hemmesi şeriatyň özüne barabar bolmaly. Dördülenji şerti bir adam weli bolup bolsa, ol adam usul diniň özüne alym bolmaly. Halyk bilen mahluk ortasyny tanap duran bolmaly. Alym bolmasa, jahil bolsa, jahilden weli bolmaýar. Hop. Bir adam iki şol sypatlaryň özi şol adamyň önünde tapylyp, hem alym, hem akyl, hem etron amallary şeriatyň önünde barabar Şul sypatlar tapylyp bir adam weli bolup bilse, onuň mertebesi, menzilesi, fazileti näragam bolup geler. Ony Allah tebarek we taala awalda okan aýatymyzda Sure Ýunusyň 64-nji aýasynda aýdar: Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim we la hum yahzanun. Habardar, batakyk Allanyň dostlaryna Allanyň dosty bolan ynsanlaryň özüne la howfun aleýhim olaryň özüne hiç gorky ýok. We la hum ýahzanun olaryň özi gamgynam bolgujy-da. Ne gam ba, ne gamgynlyk ba, ne gorky ba, hemme zatdan amandyr. Ellezine amenu we kanu ýettekun. Ol Allanyň dostlary ki iman getirendi we takwa bolandylar. Muttaki bolandylar. Allah tebarek we taalanyň özüniň hukuklaryny enjam berendiler. Lehumul buşra fil hayati dunya we fil ahira. Bar şolar üçin başarat dünýä hayatynda, dünýä zindegiliginde we fil ahiret we ahiretiň özünde. Ikisinde hem olaryň özüne başaratlar bar. La tebdile li kelimatillah. Allah tebarek we taalaň kelimelerine hiç tagir we tebdil ýok. Zalika huwal fawzul azim. Ana şul fazilat, şul beşarat bir ullakan kamýaplykdyr. Şul Allanyň dostlary üçin. Allah tebarek we taala Ewliýa Allah diýdi. Allanyň dostlary diýip özüne nisbetini berip aýtdy. Bu ullakan fazilet, ullakan mertebe bolup geler. Ýene la howfun aleyhim we la hum yahzanun. Bu ikilenji fazilet, ikilenji mertebe bolup geliyor Allah tebarek we taalanyň dostlaryna. Bu hakykatda weliligiň netijesi bolup geliyor, welaýatyň netijesi bolup geliyor. Kyýamat gününde welileriň özüne bizlere teklif ýetişermika, bizlere azap ýetişermika, bizlere azap berilermika diýip, munuň şekilde gorky bolmalyda. We ýene maksatdan bizler ötendiris, bizler maksadymyza ýetip bilen däldiris diýip, gamgynlyk hem bularyň özüne bolmaly däl. Welileriň fazileti şul bolup gelo, kyýamat gününde Allah tebarek we taalanyň fazlu keremi bilen ol welileriň özi Allanyň dostlary kyýamatyň müşkilatlaryndan amanda bolup gelo. Hemçenan ki Allah tebarek we taala bularyň barasynda sure Enbiýanyň 103-nji aýasynda aýdar: La yahzunuhumul faza'ul akbar we tetelaqahumul malaika hada yawmukumul kuntum tu'adun. Bul welileriň özüni gamgyn etmez feza akbar, ýagny kyýamat gün. Kyýamat günüň müşkilaty, kyýamat günüň kynçylygy bulary hiç gamgyn etmez. We tetelakkahumul melaika, bularyň öňünden istikbal eder perişdeler, melaikalar we aýdarlar hada ýewmukumul-lezi kuntum tuadun. Ana şul gün sizlere wada edilen gün. Şu gün sizleriň eden amallaryňyzyň, hop, müjazaty, ejri, padaşy beriljek gün, sizlere wada edilen günüň şun diýip, perişdeler olaryň öňüne istikbala çykarlar. Hezreti Ebi Zur'ata, Zur'at ibn Amr ibn Jerir radiyallahu ta'ala anhu bul kişi Hezreti Umar ibn Hattab radiyallahu ta'ala anhudan rivayet edip gelo. Hezreti Umar radiyallahu ta'ala anhu aýtdylar, aýtdy Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Inne min ibadillahi le unasan ma hum bi enbiya we la şuhada. Allah tebarek we taalanyň bendelerinden bir kysym bendeler bolmaly kyýamat gününde. Olar ne nebi bolmaly, ne peýgamber bolmaly we ne şehit bolmaly. Şehidem de, peýgamberem de. Lekin ýagbituhumul enbiya we şuhada ýewmel kyýama bi mekanihim min Allahi taala. Allah tebarek we taala olaryň özüne bir menzile, bir mertebe bermeli, bir jaý bermeli ki, kyýamat gününde nebiler, şehitler şolaryň özüne gybta ederler. Eý, kaşki bizlere hem şunuň şekillik Allah tebarek we taala ihsan etse, şunuň şekillik mekan bizlere nesip etse diýip gybta ederler. Kalu ýa Resulallah, sahabalar aýtdylar, ýa Resulallah, tuhbirna men hum? Ol kowum kim bolmaly? Ol ynsanlar kim bolmaly, ýa Resulallah, habar ber. Kal, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Hum kowmun tahabbu bi ruhillah ala gaýri arhamin beýnehum. Olaryň ortasynda hiç bir karabat bolman, hiç bir tanyşlyk bolman, Allanyň ruhy bolan Kuranyň öz Kuran üçin olaryň öz muhabbet etdiler, birek-biregini dost gördüler. Wala amwalin yeta'atawnaha ýene olaryň ortasynda Hiç bir malam bolman, birek-birine berişip malam bolman, belki syrf Kuran üçin bularyň birek-birine muhabbet ederler. Fa wallahi inne wujuhahum lenurun. Kasam Allanyň özüne, bataky olaryň ýüzleri her aýna nurdur. We innahum ala nurun. We bataky ýene şolar nuruň üstünde bolmaly. Ýüzleri hem nur we nuruň üstünde bolmaly. La yahafuna iza khafan nas. Merdim gorkduran wagtynda olar gorkmazlar, we la yahzanuna iza hazina nas, olar gamgyn bolmazlar merdim gamgyn bolan wagtlarynda. We kara hazihil aýa, şul aýatyň on kyraat et Pygamber aleýhissalatu wessalam, Ela inne awliýa Allahi la howfun aleýhim we la hum ýahzanun. Şul aýatyň on okap, merdim gamgyn bolajak wagtynda, merdim gorkjak wagtynda kyýamat gün biziň halatymyz näragam bolar? Allah tebarek we taala ihsan edip, Fazl-u kerem bilen bizleri jennetine dahyl edermi? Ryzaýatyny bizlere nesip edermi? We ýa bizleriň günalarymyz, eden günalarymyz sebäpli bizleri dowzaha dahyl edermi, azap berermi diýip, merdimleriň halaty namalumka, gamgyn-u, hasrat-u, nedamatda bolup duran wagtynda ol adamlaryň üstünde ne gorky bolar, ne puşeýmanlyk bolar, ne gamgynlyk geler. Allah tebarek we taala biz-u sizlere hem Özüniň weli, özüne weli bolmaklyk mertebäniň özüne. her birekligini ýetişdirsin. Allah tebarek we taala biz usillere şeriata mustakim amal etmeklik we dünýada abraý, ahyr demde iman bilen gitmeklik nesip etsin. We ahyr dawana elhamdülillahi rabbil alamin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.